Mara vilayatyna büdjet işgärleri Garagum Türkmenqala we Sakarçaga ýaly Sewit merkezinden daşda ýerleşýän etraplara ýatymlyk paýta ýygma urudylýarlar diýip Mara vilayatyna habarçymyz 2 sentýabrda habar berdi. Her edaradan 15-20 adam paýta ýygma urudylýar. Ýöne ýygyma öz ornuny derek hakyna tutma adamy berýän işgärler 500-600 manat meşburyny nagd görnüşine töle geçirmeli bolýarlar. Türkmenistanyň hini resmi taýdan badylga berilmedik nowatdaky paýta möhsümi işüdüni 1 awgustda başlady. Azatlyk radiosynyň habarçylary 11 awgustda Balkan vilayatynyň günorta günleri etraplarynaky döwlet edara karhanalarına zähmet çekýän büdjet işgärleriniň mejburi ýagdaýda paýda meýdanlaryna sürilýänliklerini ýa-da öz ornuny hakyna tutma adam ýermäge mejbur edilýänliklerini habar berdi. Şonun bir hepde soň ýoly tönlü paýtaçylar ýygmaga girişdi. Azatlygyň habarçylary ýurdun günnägor tebitlerine büdjet işgärleriniň ýygyma çekilýänliklerini 23 awgustda habar berdiler. Munyň ýa-da häkimetler awgustyň soňky hepdesinde Mara vilayatynyň büdjet işgärlerinden paýta möhsüm münasibetli pul ýonap başlady. Insan hukuklaryny goraýjy halkary gurumlar Türkmenistanyň paýta önümçiligine mejbur zähmetten peýdalanylmagyny tanqid edýärler. Türkmen Nökot News we Türkmenistanyň kronikasy garaşsyz neşirleri halkara paýta kampaniýasy bilen birlikde 18-nji ýylda Türkmenistanyň paýtaçylyk puwdagyny mejbur zähmete jemgyýetçiligiň ünsün çekmek üçin ýörüýte webinar geçirdi. Türkmen paýta hasylyna döwlet tarapyndan mejbur zähmet we global üçünçilik zynjirlerini mejbur zähmet esasyny öndürilen Türkmen paýtasynyň tewekkelçiligi atly webinarda 2021-nji ýylyň paýta möhsümine Türkmen hökümetiniň büdjet işgärleriniň paýta ýygmagy ýa-da muňa alternativ hökmüne ýygymy pul goşandyny goşmagy mejbur edilniklerini ýytaldy. Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 sentýabrda Mara vilayatynyň beren habaryna şeýle tejribeleriň 2022-nji ýylyň paýta möhsümine hem gyşarnykly dowam etdirilýänini habar berdi. Paýta möhsüminiň dowamyny büdjet işgärleri her aý zähmet haklarynyň epesli bölegini paýta ýygymyna tapşyrmaly bolýarlar diýip büdjet işgärleri aýdýarlar. Eger pul töläp bilmeseň özüň ýatymlyk paýta ýygymyna gitmeli bolýarsyň. Ýygyma ýatymlyk gitmek üçin ýanyň bilen iýmitiň alyp gitmeli. Ýatjak ýerin üçin pul tölemeli bolýar. Üstesine maşgalaňdan aýraçylykda bir näçe gün geçirmeli bolýarsyň. Baran ýeriňde ýaşaýyş şertleri oňaýsyz. Şol sebäpden büdjet işgärleri öz deregini hakyna tutma adam iýerenini oňat görýärler. Ýatymlyk paýta gitmeligi üçin kardanmalan bolsa pul tapyp edara başlyklaryna berýärler diýip büdjet işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bulardan başga da Azatlyk radiosynyň habarçysy merkezlere ýakyn gowaça meýdanlarynyň töweregine büdjet işgärleriniň nowatçylyk çekdirilýänligini habar berýär. Şol bir wagtda edara karhanalarynyň ýolbaşçylary her diňç günlerine paýta ýygmagy bilen adamlara gödäwçilik etmek üçin gowaça meýdanlaryna barýarlar. Büdjet işgärleri paýta möhsümi oturýança şeýle dowam eder. Dekabrın ortalaryna çeýle pul tekleri galmaz. Öz nägileliklerini hem görkezip bilmeýän işgärler sessiz paýta ýygmagy ýa-da pul tapşyrmagy ýyllar boýy dowam etdirýärler diýip büdjet işgäri gurrun berdi. Şu ýyl Türkmenistanyň 580 000 hektar meýdany gowa çekildi we ondan 1 250 000 tonna paýta hasylyny öndürmek gödäňine tutulýar.